Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Türkmenistana tapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň sosial mediadaky suratyny garaşsyz neşire iýerendigi üçin 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi diýip Türkmen News neşiri habar berýär. 15 sentýabrda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrap kaziýeti 26 ýaşly Nurgeldi Halykowy 4 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Ol bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suratyny Türkmen News neşiriniň redaksiýasyna iýeripdi. Nurgeldi bu suratyň awtory hem Oňa toslama aýyplamada, ýagny galplykda iş kesildi. Onuň hamala bergisini ýzyna bermändige barada dosty tarapyndan arda ýazylypdyr diýip neşir belleýär. 14 dekabrda çap edilen maglumata görä bu suratyň asyl nusgasy Ýyldız mehmanhanasynda dynç alan Aşgabatly gyz tarapyndan 12-nji iýulda düşürildi. Bu gyz COVID-19 pandemiýasy sebäpli ýurda sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň howuzyň başynda oturandygyny görýär we olary surata düşürýär. Suratyň awtory onu Instagramda paýlaşýar. Şol ýerde bu suraty odal bu gyz bilen bir mektepde okan Nurgeldi hem görýär. Ol suraty Türkmen News neşiriniň redaksiýasyna iýermegi zerur hasaplaýar diýip neşir belleýär. Habara görä ertesi güni 13-nji iýulda Halykowyň tanşy onu Instagramdaky dostlarynyň arasyndan aýyrdy we soňra da ondan bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suratyny onuň ýaýradandygyny ýa-da ýaýratmandygyny sorady. Bir näçe sagat soň takminan 5 töweregi ýigit polisiýa çağıryldy we şondan soň onuň bilen aragatnaşyk gitdi. Redaksiýa şondan soňky bir näçe günüň dowamında Nurgeldiň nire dediğini anyklamaga synanşandygyny, ýöne onuň maşgalasynyň bu waka barada gürleşmekden ýüze örendigini hem belleýär. 6-njy iýulda ol polisiýa çağırlandan 13 gün soň Türkmen News Nurgeldi'den habar aldy. Nurgeldi hamala özüniň ýylyň başynda kardalan $5.000 bergisi sebäpli polisiýa çağırlandygyny öňe sürdi. Ol hamala kard berjiniň özüne garşy beýannama ýazandygyny aýdyp, her gün polisiýa çağırlandygyny aýtdy diýip neşir ýazdy. Redaksiýa Nurgeldiň şeýle bergisiniň bardygy we ondan onu ýygyna gaýtarmagyny talap edilýändigi barada özüniň bihabardygyny, ýöne Nurgeldiň bu mesele barada özlerine aýtjakdygyna ynanmagy esaslarynyň bardygyny hem belleýär. Emma muny anyklamak bize başartmady, sebäbi şondan soň Nurgeldi habarlaşmady we sosial torda hem görünmedi. Oktyabr aýynyň başynda berginiň üzülmezligi galplyk hökmünde ikrar edildi. Bagtyarlyk etrap kaziýeti redaksiýa beren maglumatynda Nurgeldiň 15 sentýabrda 4 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini tasdiklady diýip neşir bu işin bütün dünýä saglyk guramasynyň delegasiýasynyň suraty sebäpli galplaşdyrylandygyny aýdýar. Azatlyk radiosuna bu aýdylanlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Bagtyarlyk etrap kaziýetinden hem kommentari alyp bolmady. Redaksiýa Türkmenistanda goşadyrnyk içinde rejimiň duşmany hasaplanýan adamlaryň galp jenaýat aýplamalary bilen hökm edilmeginiň giňden ýaýrandygyna ünsü çekip, ýakynda ýurist Peýgambergeldi Allaberdiýewiň huligançylykda 6 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini ýatlatdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar Allaberdiýewiň daşary ýurt aktivistleri bilen gatnaşyk saklandygy üçin galp aýplamalar esasında türme tutsaglygyna hökm edilendigini aýdýarlar. Oktyabr aýynda Human Rights Watch guramasy beýanat ýaýradyp, adam hukuklaryny goraýjy 10 guramanyň türkmen häkimetlerini Allaberdiýewiň tutsaglygyny ýatyrmaga çağırandygyny aýtdy. Bellep geçsek, söz azatlygyny berk basyp ýatyrmakda tanqidlanýan Türkmenistan soňky aýlarda ýurtdaky maglumat el ýeterligini has hem çäklendirmek uğrunda hereket edip başlady. Bu hereket Türkmenistanyň daşynda türkmen hökümetiniň we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy geçirilýän protest çäreleriniň şeýle-de internetde, hususanda YouTube'da tanqidi çykyşlaryň we maglumatlaryň ýaýwanlanmagynyň ideýany amala aşyrylýar. Geçen dynç günleriniň dowamında Lewawyň administrativ merkezinde we beýleki ençeme etrafynda onlarça adam internetde garaşsyz habar serişdeleriniň, türkmen opozisiýa siýasatçylarynyň we aktivistleriniň maglumatlaryna tomaşa edendigi üçin soragy çekildi. Azatlygyň ýerli habarçysy bular ýaly ýagdaýlaryň öň hem bolandygyny, emma soňky döwür howpsuzlyk güýçleriniň bu çärelerini şol sanda hakyna tutulan şuurlaryň hasabyna hem hassa güýçlendirendigini habar berdi. Aşgabatda bankomatlaryň öňüne uly nobat emele geldi.
Marada adamlar gece günü pulna atlaştırmağa finanşiyar. Türkmenistan raýatlaryň bankomatlardan pulna atlaşdyrmak problemasy saklanyp galyar. Täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurdun döli regionlaryna adamlar bankomatlardan pulna atlaşdyrmak üçin uly nowatlarda garaşmaga mejbur bolýarlar. Seýşenbe günü Azatlyga Aşgabatdan gowuşan bir videoda paýtagyň bankomatlarynyň biriniň öňünde pulna atlaşdyrmak üçin uly nowata garaşýan adamlary görmek bolýar. Azatlyk radiosu videonyň awtorynyň howpsuzlygyny nazarda tutup onu çap etmekden saklanýar. Anny gün Azatlygyň beýleki bir habarçysy Mara welaýatynyň ähli büdjet işgärleriniň aýlyk haklarynyň bank kartlaryna geçirilip başlananyny habar berdi. Ýöne adamlaryň aýlyk haklary tölense-de olary nagtlaşdyrmak uly problema bolmagyna galýar. Ýene de geçen aýlarda hyýaly adamlar pullaryny nagtlaşdyrmakda kösenýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Habarçy Türkmen gala etrawyna bankomat nowatyna ýatymlyk garaşýan adamlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary bilen gyzyklandy. Onuň sözlerine görä geçen hepdeniň başlarından başlap etrap ýaşaýjylary pulny atlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňüne ýatymlyk gelip başlady. Etrapda bankomatlary hepdede bir sapar pul salynýar. Ol salynýan pulum az adama ýetýär diýip nowata garaşýan bir Türkmen galaly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adamlar her gün pul geler diýen umytda bolýarlar diýip olaýtdy. Habarçy ençeme yerli ýaşaýjynyň 3 güni bäri Halk Bankyň etrap şahamçasynyň bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin bankyň gabadyna ýatyp turýanlyklaryny, olaryň gejelerini howanyň sowugyna döz gelmäge mejbur bolýanlyklaryny, mümkinçiligi bolan adamlaryň awtowlarda ýylanýanlyklaryny, käbir adamlaryň tüňçede çaý gaýnadyp käbirleriniň bolsa demlikden çay içip bilenmağa çalışýanlyklaryny anyny habar berdi. Ýatymlaýyn gelmeseň pul alyp bolmaýar, 2-3 günläp pullaryny atlaşdyryp bilmeýän adamlar bar diýip Azatlygyň habarçysy bir yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Bankomat nowatyna garaşýan käbir adamlar bank kartlaryna pullaryny ýangıç goýuju stansiýalardan atlaşdyrmaga da tynanşýarlar. Ýöne zapravkalarda ýeterlik nagd pul ýok diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýangıç stansiýalaryny atlaşdyrmak pulun onu götürümini tutup galýar. Onu götürüm pul tutturup pulny atlaşdyrmaga razy bolsaň-da, tanşyň bolmasa atlaşdyryp bolmaýar diýip ýene bir Türkmen galaly gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä wagtyl ara gatnaşygyň ýitmegi hem adamlaryň bankomatlardan pulny atlaşdyrmak ýa-da tölew terminallary arkaly nagd tölew geçirmek işlerini bökdüýär. Habarçy 8-nji dekabrda bankomatlaryň ýangıç stansiýalaryna we nagd tölew kabul edýän dukanlarda uzaklyk terminallaryň aragatnaşyk sebäpli işlemäänligini habar berdi. Bu aralykda habarçynyň maglumatlaryna görä Marada häkimetler büdjet işgärleriniň täze ýyl arçasynyň bedegleri üçin pul ýygnaýar. Edara başlyklary işgärlerden puly nagd görnüşine talap edýär. Habarçy işgärlerden 50-100 manat aralygyna täze ýyl bedegleri üçin pul tutulýanlygyny habar berdi. Welaýatyň baş arçasy bu ýyl Marynyň Moğolunepet köçetiniň ugrundaky kitapxananyň öňünde oturdylýar. Türkmenistan 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna maliýe we tölew ulgamyny sanly görnüşe geçirmäge tynanşýar. Dinçiler dünya tecrübesine maliýe ulgamyny elektron görnüşe geçirmegiň başga maksatlary bilen bir hatarda korrupsiýa jinayetleriniň öňüni almagy, pul ýuwulmagyna garşy göreşmäge, maliýe puwdagyna açaçanlyk getirmäge gönükdirlenýän aýdýarlar. Ýöne yerli dinçiler Türkmenistan ýaly nagd hasaplaşygyň giň ýaýran ýurduna maliýe ulgamyny sanly görnüşe geçirmegiň adat halkyň durmuşyny hasy kynlaşdyrýanyny aýdýarlar. Resmi media we hökümet resmiýleri ýurt raýatlarynyň bagtyar durmuşda ýaşaýan gaýtalýar. Ýöne synçylary görä adamlaryň pulny atlaşdyrmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary resmi mediýanyň bagtyarlyk wagtyna kölewe salýar. Türkmenistanda öndürilendige aýdylan beýleki elektronik enjamlary bilen birlikde smart, ýagny akylly telewizorlar hem dukan tekçelerinde peýda boldy. Yerli telewizorlaryň bahalarynyň daşary ýurtly bäsdesleri bilen deňişdirilende has ardandygyna garamazdan alyjylar olaryň hiliniň juda pesdigini aýdarlar. Söwdegärler hem bolup biljek geljekki düşünsmezliklerden açyp olary satyn almazlygy maslahat berýärler. Bu ağırlykda daşary ýurtlardan getirilen telewizorlara goşmaçy talgydyň salynjakdygy barada hem resmi bolmadyk maglumatlar gowşar.
Türkmenistanyň ýarym resmi internet neşri Aşgabatda Aydyn Gijeler brendi bilen öndürilýän elektronik harytlary, şol sanda 2 sim kartly mobil telefonlary, smart telefonlary, towudyjylary, şeýle-de smart telewizorlary hem ýerleýän ilkinji ýöritilişdirilen dükanyň açylandygyny habar berdi. Ýatdatdak mundan ılaýyk bir ýyl ozal ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde Türkmen Senat agentliginiň bilelikdäki kärhanasy Aydyn Gijeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan ekranynyň ölçekleri 32 düym, 42 düym we 55 düym bolan smart telewizorlary öndürmek planlaşdyrylýandygy habar berilipdi. Şol pursat Türkmen mediýasy munyň ýurty innovasiýon esasy elektron senatyny östürmek, içerki bazarlara gönükdirilen hem-de daşary ýurtlardan getirilen önümleriň ornuny tutýan elektron we elektrotehnik harytlary öndürmek boýunça alınıp barılan işleriň çäginde amal edilýändigini aýdypdy. Emma alyjylaryň käbi ýere ýerli telewizorlaryň bahalarynyň degislilikde ardan bolmagyna garamazdan olaryň hiliniň juda pesdigini aýdarlar. Azatlyk radiosynyň dewapdaky habarçysy Türkmenistanda öndürilendige aýdylan telewizorlaryň käbir täze eýelleri we satyjylary bilen söhbetdeş boldy. Mundan bir hepde ozal Türkmen awatda tolkun atlandyrılan 32 düýümlik telewizory 2200 manada satyn aldym. Öýe getirip satynymdan 3 saat çemesi soň ol öz-özünden öçüp galdy we gaýdyp işlemedi. Men onu alan dükanyma eltdim. Dükany eýisi bu haryt üçin kepilnama berilmeýändigini, şol sebäpli onu ýygyna alyp bilmejekdigini, tekniki hyzmat ödürläp bilmejekdigini, şeýle-de pulumy hem gaýtaryp bilmejekdigini aýtdy diýip Faraply Aýmyrat habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda satyjylar hem Aýmyrat ýaly müşterilerin köpelmegi bilen ýerli telewizorlary satyn almazlyk barada maslahat berip başlandyklaryny aýtdylar. Bu telewizorlary satyn alanlaryň 90% çemesi teknik näsazlyklar sebäpli olary ýygyna gaýtyrmagy tinanşýarlar. Bu telewizorlary biziň özümiz getirmeýäris. Şol sebäpli bu harytlary kepilnama berip bilmeýäris. Ýerli ýolbaşçylar olary bize satdyrýarlar. Olaryň hilinden ilki habarymyz ýokdy. Biz bu sebäpli biýawry bolup müşterilerimiziň gözünden düşmek islemeýäris. Şol sebäpli ýerli telewizorlary satyn almazlygy maslahat berýäris diýip atlandyrylmasalygyny soran Türkmen awatly dükan eýeleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Aydyn Gijeler hojalyk jemgyýeti bilen habarlaşyp bu brend bilen ýerlenýän önümlerde ýüze çykan teknik näsazlyklar barada soraw bermek häzirlikçe başartmady. Kärhananyň resmi web saytynda görkezülen telefon belgileri işlemeýär. Yeni bir bellemeli ýagdaý, gurrungy diýen telewizorlar başdan aýak Türkmenistanda öndürilmän, olar diňe Hytaýdan getirilen abdallaryň hasabyna ýurduň öz içinde jemlenip düzülýär. Türkmenistanyň Sowda we Daşary Ykdysady Atnaşyklar Ministrliginiň web saytynda ýerleşdirilen maglumata görä, telewizorlar Hytaýyň Shinhongbo Trading Limited kompaniýasynyň tehnologiýasy boýunça we toplumlaryna ulanmak arkaly düzülýär. Şol bir wagtda olaryň korpus detallarynyň kärhananyň plastik öndüren sehinde ýerli çyg maldan öldürilýändigini hytalýar. Mundan masada Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan telekiçiler geljek ýyldan başlap daşary ýurtlardan getirilen telewizorlara goşmaça salgydyň salynmagynyň mümkindigini aýtdylar. Bu maglumaty Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet Ministrliginiň salgyt müdiriýetine ne tasdikladyp ne de inkar etdirmek başartdy. Bu ağırlykda Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady we azy krizisynyň şeýle-de maliýe ýetmezçiliginiň arasynda büdjet işärlerini nowatdaky edek maşgaly büdjetini mazala agram salýan çykdyjylara goýup ýerli telewizorlary satyn almagy mejbur edýärler. Farapda ýerli ýolbaşçylar 2400 manatlyk telewizorlar üçin her aý büdjet işärleriniň dähme taklaryndan 500 manat möçberinde pulun tutulup galynjakdygyny, şeýle-de telewizorlaryň diňe geljekki ýylyň 21-nji ýanwarynda gowşuruljakdygyny aýdypdylar. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan hünärmenler smart telewizorlaryň aglaby funksiýalarynyň onlaýn ýagdaýda amal edilýändigi üçin ýurtdaky internet üpjünçiliginiň gözüňi şertleri nazarda tutulsa, ýerli ýaşaýjylaryň bu telewizorlara mümkinçiliklerinden dogry peýdalanyp bilmejekdiklerini belleýärler.